dosum var meni sögüp kündeydi. Bir dosum var meni sırtay jöndeydi. Bir dosum var eşteňeden tay salmay, yemin jarkınaman esen jür deydi. Bir dosum var ılgy meni sögedi. Bir dosum var zarın magan tögedi. Bir dosum var ılgy meni korgaçlap, bir men üçün kajet bolsa öledi. Bir dosum var sırın magan aytady. Bir dosum var sözü magan batady. Bir dosum var onun bergen keňesi. Köňülimden hergiz şygyp jatady. Bir dosum var esimimde maktagan. Bir dosum var dost bolsa da jatmagan. Bir dosum var köteretin köňülimde. Sonu görsem kuwançtan şatdanan. Bir dosum var ümitimde jalgaýtyn. Bir dosum var selimimde almaýtyn. Bir dosum var bilseň aýtçy degende. Bilse dagy bilmeýmen dep aldaýtyn. Bir dosum var kıyındyktan kaçpaýda. Bir dosum var barsam esig açpaýdy. Bir dosum var kolda baranusunu, mereyimde bir ösürüp tastaýdy. Bir dosum var tatu tätdi bermen. Bir dosum var jürşi deydermen. Bir dosum var akyl bosar hergizde. Dost degenin jaksy eken goý bermen. Dost degenin jaksy eken goý bermen. Rahmet.